Olar ýok etmek üçin ýaradylypdy. Öňlerinde hiç kim durup bilmeýärdi. Roma beýle adam bilen gatagaz garşylaşypdy. Çünkü başlarında bir sahra insany bardy. Basyp almaga suwsaýan bir sahra insany. Attila. Milatdan sonra 395-nji ýylda Kawkazda dünýä gelen Attila durmuşa kynçylyk bilen başlapdy. Dädesi ol kiçijek wagty ölenden sonra ol ýöközi galypdy we ýaşap bilmek üçin sahra sygynypdy. Emma sahra başga bir ýere meňzemez. Sowga insanyň dersini ýakar. Sahralar adama aşdyr. Belki de ilkinji gezek şansy bolup açlykdan öljek bolýan wagt Kakaz tarapyndan tapylypdy. Attila we agasy Bleda bu saýada Hun hakany bolan kakalary Ruanyň ýanyna ýerleşdiler. Ol wagtlarda Roma imperatorlugy ýönkü güýjüni ýitiripdir. Günbatar we gündogar imperatorlugy diýilip iki bölünipdir. Şeýle hem Demirgazyk Afrikadaky gozgolan we has erwedi kowumlar göçü imperatorlugyň janyna okaýardy. Visigotlar, Vandallar, Frankler, Langobartlar, Ostrogotlar, türli Jermel kowumlar ýaly bagyş kabilalar Demirgazyk we Günbatar Roma imperatorlugyny talaňçylyk edýärdi. Bu kowumlaryň iň gorkulusy bolsa iň Demirgazyk Aziýanyň ortalaryndan gelipdi. Hunlar beýlek halklar özlerine ýaşap bilmek üçin toprak gözleýärdi we Romanyň içine giripdi. Emma Hunlaryň niýeti gaty başgady. Hem toprak, hem altyn, hem de kümüş üçin öňlerine gelen hemme şäheri çekilmäni ýok edip biljek goşunlara eýedi. Hem Günbatar hem de gündogar Roma bu sebäpden Hunlar bilen aralaryny gowetmek üçin çabalaýardy. Köp gezek uly mukdarda pul hem beripdiler. Hatta karşılıklı ynamyň nişanyny görkezýän bir däb edip nesili dowam etýän çağalar taýýarlamak üçin bir-birine beripdiler. Romanyň nesilli çağalary bir Hun ýaly ýetişýän wagty Attila hem ömrüniň bir bölümini Roma saraýlarynda geçiripdi. Ol wagtlarda tötenleýin bir zat boldy. Hun döwletiniň uly hakany Attilanyň kakasy Rua öldü. Bir rowaýete göre Ruanyň Attillanyň agasy Bleda tarapyndan zäherlenendigi aýdylsa da hakyky bir subut elimize çelli gelmändir. Türk däplerine göre beýik begleri uly gurultaýy gurup miras düşerleri tarapyndan ülkäni iň gowy kimiň ýöredip biljegini düşünüp hakan seçýärlerdi. Emma Attila we Bledanyň işlerini şansa goýmak ýaly niýetleri ýokdy. Bu sebäpden hemme miras düşerleri we garyndaşlaryny ýok edenden soňra ikisi birlikde başa geçdiler. Attila ilki bilen gozgolan eden kabilalary we biziň Bizans diýip adlandyrýanmyz gündogar Roma gurupdylar. Bizans söwüşlerinde İstanbulyň öňlerine çenli geldiler. Çanakkale we Trakyada bir näçe san söwüşi gazandy. Söwüşlere şaýat bolan zamanyň taryhçylary ölüler sanap bilmediklerini we ilatyň möhüm bir bolan bir böleginiň gul edilip onlar tarapyndan alınandygyny ýazypdyrlar. Mundan soňra Yunanistan we Balkan ülkelerini talan eden Attila ve eskerleri täze basyp aljak ýerlerini planlamak üçin ülkäniň paýtagtyna döndü. Attilanyň bu gozgolan aslynda beýlek toplumlara göz gorku bermek üçin edilipdi. Bu bölekdäki gyrgynçylykdan soňra hemme Ýewropada Attilanyň ady gorkynyň we ölümüň sinonimi bolup adlandyrylmaga başlady. Indi bolsa Attila gözüni esasy niýetindäki zady dikipdi. Günbatar Roma imperatorlugyna. Günümüziň kartasyna göre Germaniýa, Poloniýa, Awstriýa, Fransiýanyň uly bir bölegi bularyň hemmesi Hun goşunlary tarapyndan basylyp alınıpdy. Hunlar toprak elde etmekden başga da altın kümüş gözleginde bolandygy üçin giren ülkelerini talan edip ol ýerde öz isleýişlerine göre bir paştdan goýup göçüp konup ýaşap öz ýollaryna dowam edýärdi. Göçüp ýaşaýan Hunlar şeýle bir altın ellerinde edipdirler welin. Häzir hem geçirilen ýerlerinde
edilen gazmalarda ulu bir miktarda hazineler çıkarılmaktadır. Bu tarihlarda Atilla'nın ağası Bleda öldü. Käbir jedellere göre Attila tarafından öldürülenligi aýdylmakdadyr. Emma bu bilginin bir sany hem subuty ýokdur. Hatta Bleda hırslary bolmayan birisidir we Attilla'nın yardamçysydy. 11 ýyl boyunça yardamçylyk etdi we bilinmeýän bir sebäpden öldü. Nişanda bolsa Fransiýanyň uly şäheri Paris ýaly uly şäherler bardy. Hunlaryň has öňe gitmesi Romanyň soňy manysyna gelenligi üçin imperatorluk soňky adamlaryndan birini meýdana goýbermäge karar berdi. Flavius Aetius Attilla'nın çağalyk dostu we iň soňky Roma generaly. Giren hiç bir söwüşinde yeňilmeýän Aetius uzun wagtdan bäri türmededi we tekrar gorşunyň başyna geldi. Çağalygyny hunlaryň arasynda geçiripdi we olaryň söwüş taktiklerini hem gowy bilýärdi. Ol wagtçenli Ýewropada bolan iň uly söwüşlerden biri bu iki general arasynda Fransiýanyň Demirgazygynda Katalan obasynda boljakdy. 81 Romaly we bir näçe eskere karşı 100.000 Hun we dürli barbar kowumlary bolan eskerler Katalan obasynda karşı geldiler. Attila bir şamandy we her söwüşinden öň palmandan geljekler hakynda bilgiler isleýärdi. Bu gerek palman bir generalyň öljegini we bir baş tutanyň gazanjygyny aýdanlygynda muňa gaharlanan Attila palmany hem öldürdi we soňra söwüşe başlapdy. Bu söwüşde hem Aetius hem Attila hem de beýleki kowumlar söwüşdiler. Günümizdäki ýazgylara göre aralyksız dowam eden 18 sagatlyk söwüşden soňra iki goşundan 100.000 ceset meýdandady. Söwüşiň bir gazanany ýokdy. Emma Attila Fransiýanyň içindäki saparlaryny durdurup goşuny täzeden toplamak üçin ýerine gaýtmaga mejbur galdy. Bu Romada günler boyunca gutlandy. Emma Romalılar Hun goşunlarynyň tizliginiň hakykatdan hem farkynda däldi we bir ýyl soňra Attila has uly goşun bilen bambaşka bir ýer nişana aldy. İmperatorlugyň merkezini Italiýany Hunlar Italiýanyň merkezini ýagmaladylar. Bir näçe şäher terk edildi. Paýtaxt Romanyň gapylaryna gelen uly hakan Roma şäherini almagyň möhümdigini bilýärdi. Emma Ýewropadaky paşalardan has hem uly bir güýç onuň bilen görüşmäge geldi. Papanyň Attilla'nyň öňünde egilip ellerini öpenligi aýdylsa da Türk tarihçilari we günbatar tarihçilari bu görüşleriň içinde näme bolanlygyny hiç gaýdy hem bilmeýärler. İkisi çadyrda görüşüpdir we görüşmäniň içi sır tutulupdyr. Papa Attilla'nyň elini aýagyny öpsedi, bu güýçlüligiň nişany bolar we Attilla Romany basyp almaga has hem höweslenerdi. Sır galan bu görüşmeden soňra Attila Romanyň salgytlaryny ikisi artdyryp goşunlaryny aldy we ýzyna döndü. Wakadan bir ýyl soňra 453-nji ýylda 59 ýaşlarynda täze öýlenen wagtynda uly hökümdar öldü. Ölüminiň sebäbi aýalynyň onu zäherländigi asylsyzdyr. Çünki tarihçilere göre bu ýerde bir delil ýokdur. Aslında beýle bir zat bolan bolsady, aýaly hem öldürlerdi. Emma bol mukdarda altyn we pul bilen başgalasyna goýberilipdir. Ýöne Attilla'nyň ölen wagtynyň ýazgylary bar. Ýazgylara göre bagyrlaryndan gan geldi we agzynyň, burnunyň gan içinde galanlygy aýdylmakdadyr. Doktorlar bularyň hemmesini okandan soňra ölüm sebäbiniň bagyrlaryndaky bir hastalyk bolandygyny ve sirozda görülen meňzeýän bir şekilde bagyrynyň ýarlandygyny aýdypdyrlar. Uly hökümdaryň ölümi Ýewropada bir näçe gün gutlandy. Türk däwine göre mazarynyň ýeri bilinmeýär. Bir derýanyň ýatagynyň ogry üýtgedilip aşagyna gömülendigi we jinazany gömenleriň Türk däwine göre ýene-de öldürilendigi bilinýär. Belki bir gün bu uly hökümdaryň mazary tapylar. Ne özünden ön gelen İskender'in ne de özünden sonra gelecek bolýan Çingiz Hanyň mazary bar.
ulu liderler hemmesi bir takdiri paylaşıpdırlar. Attila Ýewropanyň etnik görnüşini üýtgedipdir we bugünkü Ýewropanyň kartasyna uly ölçegde ol şekil beripdir. Ol onlarca serial we filmlere tema boldy. Hakynda operalar ýazyldy. Dünýäde ýaşaýanlaryň silap ýatlajagy bir adyny goýdy. İmperatorluğundan galan Ýewropa hunlary soňra Macarystany gurdular. Macarystanyň adynyň inglizjesi Hungaridir. Ýagny hunlaryň ülkesi. Ýazgylara göre onu gören ol döwrüň tarihçilary onuň baş görnüşini şöyle ýazypdyrlar. Gysga boýly, çekik gözli, ýanyk tenli, çal sakally, orijinal daş görnüşi Orta Aziýaly halklara meňzeýänligi düşünilýär. Emma munyň näme peýdasy bar? Ol ähli dünýäde unutulmajak bir adyny goýup